Hudaýyň işiniň durmuşymyzda miwe bermek üçin dilek. Kolosyalılar 1:9-14'den alınan. Hudaýym, men seniň islegiňi dolu bilmegimiz üçin seniň bizi ähli ruhu akyldarlyk we düşünje bilen doldurmaňy dileýärin. Şeýlehem sen Rebbe münasip durmuşda ýaşap seni her babatda hoşal etmemiz üçin dilek edýärin. Goý biziň ähli oňat işlerimiz miwe bersin. Ey beýik Hudaý, seni tanamakda bizi özüň hasda östür. Sen bizi beýik gudratyň bilen kuwwatlandyr. Biziň sabyr takatly bolup, ähli zady döz gelmemiz üçin bize güç kuwwat ber. Nurdaky öz halkynyň mirasyna şärik bolmagy bizi dolu münasip eden sen Ata Hudaýa şatlanyp şükür edeli. Sen bizi garankylygyň ıhtiýaryndan boşadyp öz söýgüli ogluňyň şalygyna getirdiň. Öz ogluň arkaly günälerimizi bagyşlap bizi azatlyga çykardyň.